Efirde Dağıstan Radyosu. Ali Noğay tilindeki söyleşilerdi başlayımız. Onu uygunlavşı hem yürütüşü jurnalist Anvarbek Kultayev. Rejissör bolsa Ayda Gasanova. Soňky habarlарды beremiz. 19 iyun gün Dağıstan'ın ofisyallyk Kıdırıwman Sırt Kavkaz Federallyk okrugunda Russiya Federatsiýasynyň tolu ıhtiýarly wakili bolgan Sergey Melikov keldi. Ýolgusyň barysynda Dağıstan basynyň kabinetinde Sergey Melikov hem Ramazan Abdulatipov Sırt Kavkaz Federallyk okrugunda Russiya Federatsiýasynyň prezidentiniň tolu ıhtiýarly wakili bilen birgelesip kulluk etүү sorawlary ortaga salyp karalganlar, oy maslahatlar etilingenler. Sergey Melikovdy hoşlay kele Dağıstan basy bäri sorawlar boýunça birgelesip islemege kerek zatlardy etmege hazır ekenin bildirip de algan. Sırt Kavkaz Federallyk okrugunda regiondy bile tagan adam bertilgenine men bek guwanamyn. Ol onuň kızyksynyny ýaklagan Russiýanyň patrioty bolady. Sizin missiya Sırt Kavkaz yerinde tolganana biz kızıksınamız degen. Öz kezeginde Sırt Kavkaz Federallyk okrugunda Russiya Federatsiýasynyň tolu ıhtiýarly wakili hoş görüw üçin razylygyn bildirip algan. Dağıstandy terrorizm hesabında bilemiz. Mundagy adamlar özleriniň kelektigisin Russiýaman oylasyp etediler, hem onsuz bolmaýdylar. Sergey Melikovdyň aýtywy boýunça onu bir ýorukka akely üçin hem oňaýly kepde össün üçin hareketli politikalyk şaralary kerekler. Hem kullukdyň birneçe asyl ýönelişlerini eskerip algan. Dağıstanga köp ýakly kömek berilýek dep aşyklandyryny da etip alypdy. Kullukdyň ýönelişiniň ekinçisi ekstremizmge karşı turuw bolady. Bu bek maneli soraw. Biz ýagyndan sizge hoş görüw hem tutuluk bolar diýdi Sergey Melikov. Üçüncü mesele territoriýalyk erişүүлer sorawy. Men bile tagan kepdi diýdi ol. Respublikada bu soraw katy turmaýdy. Biz hökümet bulasynyň birlik vertikaly bolamyz. Hem biz sizge bir ýagyndan bäriýakly kömek etmege hazırmyz dep aşyklandyryny da etip algan. Batirleriniň sany köpemege bolaýak. Belgili kalmyk jurnalisti hem izlewçisi Andrey Çedaýew ýürütgen izlestiriw Dağıstan Respublikasynyň ýerinde tugan bolup Sowet Soýuzynyň batiri degen spesigiň tagy da 9 adamga tolustyrmaga bolady dep aýtyp ozbaga süýemiz. Olar bärisi de Dağıstan Respublikasynyň ýerinde tuganlar eken. Kızıl askerdiň askerçileri hem ofiserleri özünün elin SSR'de 1941-45 ýyllardagy ulu atalyk sogusunda nemes faşistleri bilen köreşүүдe körsetken erlikleri hem ýigitleri üçin Sowet Soýuzynyň batiri degen atga körsetilengenler, ama zamanında olar onu alıp bolmaganlar. Solardyň işlerinde türlü yerlerden hem türlü milletli bolgan ýaşlarymyz az tuğullar. Ali olardyň atlaryny eskerip ketpege de bolaýakmyz. Abdullah Jalilowich Magomedow ezgin, Marat Nasrullaýew Aliýew Lakets, Kamil Kady Aliýew Lakets, Kurban Magomedow dergin, Abdul Jentemirovich Baytemirov 1908 ýyl tugan, Babaýryk Baýankomatman asker sırasına alıngan nogaýly bolady. Hem ol 1945 ýylyň 28 ýanwar günde Sowet Soýuzynyň batiri degen atty almaga körsetilingen bolupdy. Mirza Gaji Gasanoviç Magomedow dergin, Ajarislan Afendiýewich Aliýew nogaýly 1919 ýylda tugan,
Hem 1944 yıl 29 iyul gününde Sovet Soyuzu'nun Batırı degen atlı almağa koşetilingen. Babayır voyankomatından asker sırasına jiberilgen bolup görünedi. Abdülahmet Paşayeviç Paşayev, Azerbaycanlı Abdülgafiroviç Ali Bugeyev Lakets. Haliki zamanda Dağıstan Respublikası yerinde Sovet Soyuzu'nun 59 batırları var. Yeti adım bolsa Bayevoy Saltat Dank ordunlarının tolu haberleri oladılar. Oylayımız zaman gelir hem yukarıdağı atları aytılgan yoldaşlarga batır atları da tağılar hem sonuman Respublika yerinde sonun içinde bizim Noğay halkında batırlar sanları köp bolar dep. Onu da zaman özü körsetir dep aytıp ozbağa suyumuz. Biz soňgu habarlарды berdik.